Dep bolşaly bu waka münasibetli döwreli çykyşlar ýerine ýetirildi. Joşgunly aýdymlar we şowkunly tanslar, çağlar toparlarynyň şadiýan sahna çykyşlary çağlar üçin dörüjlük sowgady boldy. Hormatly prezidentimiziň belleşýäli ýaş nesillerimiziň sagdyn bagtyar ösüp ulanmaklary, watançy pek ahlakly, merdany we halal adamlar bolup ýetişmekleri biziň esasy maksatlarymyzyň biridir. Ýurdumyzyň durnukly ösüşiniň möhüm şertidir. Şonuň üçin hem täze taryhy döwürde merdany halkymyzyň berk hemem kemil maşgaly gatnaşyklary baradaky watanymyzy, elünimizi ýüregi bilen söýýän nesilleri terbiýelemekdäki milli däplerini münasip dowam etdirip, halkara kadrlaryna esaslanýan we durmuşa gönükdirilen siýasatymyzy üstünlikli amal aşyrýas. Paýtagtymyzda hemem vilayetlerimizde gurulyp ulanmaga berilýän döwrewap çağlar baglarynyň mektep bilen sport, sagyldyş diýen jaş merkezleriniň sany ýyl saýyn artýar. Munyň özü Türkmenistanyň mektep okuwçylarynyň diýen jalşylaryny gyzykly we peýdaly geçirmekleri barada alad edilýäniniň aýdyň suwutnamasydyr. Gözel tebigatymyzyň ajaýyp künjeklerine urulan Gökderede awada milli syýasatçylyk zorlugyny şeýlede vilayetlerimizde çağlar diýen jalş we sagyldyş merkezlerine Tomusky diýen jalş mögsümine däwreli badylga berilýär. Berkarar watanymyzy, beýik döwrimizi, parahatçylyk söýüjülük, hoşniýetlik we dost doganlyk däplerimizi wasp edýän aýdym saly, şowkunly bayramçylyk çäreleri, sport ýarşlary, dörüjlük bäsleşikleri, sergilerdir maslahatlary halkymyzyň şol sanna şadiýan çağlarymyzyň kalbyna eksilmez joşgun we buýsunç duýgularyny döredýär. Paýtagtymyzyň mektep okuwçylary ajaýyp sağlam owaza astyna bedelen awtobuslaryň kerwanyny tarap uradylar. Olar tezi wagtdan belenen ýere ajaýyp diýen merkezlerine bardylar. Gökderede yerleşen çağlar sagyldyş merkezleri diňjalyan çağlaryň birinji tapgyryny kabul etdiler. Bu ýerde çağlar mehirli garşylandylar. Döwrewap çağlar sagyldyş merkezlerine şatlyk şowkun gurşugy emele geldi. Ýatynçyk majak purtotlara beslenen Tomusky diýen jalş mögsümi başlandy. Dörli erteke gahrymanlarynyň lawatlaryny giyinen möňlerçe oglanyň we gyýylan aýdym saly däwreli ýürüýüşi ähli çağlar sagyldyş merkezlerini gurşabaldy. Ajaýyp däwrede mektep okuwçylary türkmen halk ertekleriniň we riwayatlanyň gahrymanlaryny janlandyrdylar. Çağlary dogly derejede diňjalmak üçin ähli şertler döredilen sagyldyş merkezleriniň binalaryna ýerleşdirdiler. Ýaş neslin wagtyny gyzykly hemem peýdaly geçirme ugruna döwrewap çağlar sagyldyş diňjal merkezleri ähli zerur şertleri bilen öpüşün edilenler. Olarda oýun oynamak, bedenteri we sport ile meşgul bolmak üçin meýdançalar, tans zallary, kompýuter otaklary, el iş gurnaklary, teatr we şekilleniş otaklary, baý kitaphanalary bar. Döwlet başlarymyzyň tapşyrygy boýunça Türkmenistanyň bilim, medeniýet, saglyk goraş we derman senaty ministrlikleriniň bedenteri we sport baradaky döwlet komitetining jemgyýetçilik guramalarynyň hünärmenleri çağlaryň Tomusky diýen jalşyny guramaklyga hem taraplaryň taýýarlyk gördüler. Olar ýürüte medeni diýen jalş maksatnamasyny işläp taýýarladylar. Mektep okuwçylary ýokary hünär derejeli mugallimligiň ýol başlygyny gyzyklanýan ugurlary boýunça gurnaklary gatnaşyp kompýuter programmalaryny we daşary ýurt dillerini öwrenip bilerler. Ýokary okuw mektepläriniň talipleri hünär ukybyny el almak we tejribe toplamak, terbiýeçilere kömek bermek üçin Gökdere gelerler. Bu merkezlerde geçjek her bir gün çağlar üçin ýatdan çykmajak pursatlara baý bolar. Sebäbi bu ýerde wagtyny gyzykly hemem peýdaly geçirmek üçin ähli şertler döredilendir. Şeýlelikde döwlet başlarymyzyň belleşýäli her gün şanly wakalary beslenýän pekim paýhas ummany magtymly Praga ýylyna ýurdumyzyň ähli künjeklerini eziz watanymyza bolan beýik söýgimizi, agzy berligimizi, hemem jeritligimizi putulandyrýan milli öwüşünli, baý, many mazmunly bayramçylyk däwrleri geçirilýär.